Gahryman arkadagymyzyň binagerlik taýdan 7 dehiýeniň önüm guran. Ýurdumyzyň iň döwrebap şäheriniň Akan binasynyň ýanyna mehman degişli ýolbaşçylar tarapyndan mähirli garşylandy. Akan binasy garaşda döwletleriň arkalaşygynyň tohumçylyk meselleri boýunça hökümetary utgaşdyrjy geňeşiniň başlygynyň ornwatary, ilmden doktory akademik Kuzminiň önsüni çekdi. Ol binany ýakynan sylamak bilen onuň ýerine ýetiriliş aýratynlygyny aýratyn nagtady. Arkadaş şäheriniň çäklerini gadammasan desine özüne şeýle uly täsir galyran şäher bilen tanyşmak mehmanyna uly höwes süretdi. Döwrebap elektrobus minmek arkaly hereket et başlan tanışlygyň çägine mehmana Aba Naýfadyna Halkaraçylyk Akademiýasy barada gurrun berildi. Bu ýerde asalym täňinlendi. Mehmana akademiýa we ona töredilen şertlerdir mümkinçilikler barada gurrun berildi. Akademiýada alınıp barylan işler barada aýdylyp, bu ýerde talipleň nazarga alynan bilimlerini tejribede berkitmekleri ugruna ähli şertleň öpçün edilendigi, ýaşlaryň açylyk ulgamda değişlemeli ýörelgleri özleşdirgenlikler barada natarly. Şeýle hem hormatly prezidentimiň gatnaşmagyna geçen ýyl açylyp ulanmaga berilen Aba Naýfadyna Halkaraçylyk Akademiýasyna şu ýyl türkmen bedewiniň milli bayramynyň ilkinji gezek geçirilenligi belenildi. Soňra arkadaş şäher bilen tanyşlyk şäheriň ikinji tapgyryna gurulmagy meýilleşdirilen Owa Hojalyk Uniwersitetining peýda boljak ýerine dowam etdi. Bu ýerde mehmana guruljak täze ýokary kömekden tatlamasy, şekil çizgiler görkezildi. Owa Hojalyk boýunça alymy Gahryman arkadagymyzyň hemde arkadaşlyk Gahryman serdarymyzyň bildirgen talaplary esasyna Owa synagy toplumynyň hemme taraply täzeşikli ösüşine möhüm ähmiýeti boljak. Täze ýokary kömekdebiniň ähli tesgalarynyň bu şäheriň binagerlik aýratynlygy bilen bir bitew saatlaşygy emele getirme ugruna tagalla edilgenligi barada gurrun berildi. Şunna bilenilşýäli Owa synagy toplumyna degişli bilim ojaklarynyň, ilmi barlyk institutlarynyň gurulşygyna ören jogapkärçilikli hemme taraplaryň çemeleşiligi. Binalyň ýerleşdiriljek ýerleri ilmi esasy içgin öwrenildi. Şolar wagtyň özünde degişli toplumdan ýanaşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylmagyna, ekologiýa talaplarynyň berip berjä edilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda hemme taraplaryň bilimli, ýokary hünärli, zähmetçi ýaş hünärmeliň ýetişdirilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Şunu ýaşlaryň häzirki zaman ilminden, dünýäň ösen tejribesinden, täzeçil tehnologiýalardan habarly bolmaklary hemde olary berilýän bilimiň tejribe bilen utgaşykly alınıp barylmagy üçin zerur çäreler görülýär. Gurulýan Owa Hojalyk Uniwersitetining täze binasy şol maksada gönükdirlendir diýilip mehmana gurrun berildi. Arkadaş şäheri bilen tanyşlygyň dowamyna bu ýerde ýaýylyp ýatan üzümçilik meýdany alymyň önsüni çekdi. Kuzminiň Owa Hojalykçy alim bolmagy onu bu guraşeýle uly üns bermegini aýdym görkezdi. Mehman bu ýerde ösürilip ýetişdirilýän üzümleň beýleki meýweli baglaryň aýratynlyklary bilen gyzyklandy. Habar berilýär bu ýerde üzümüň hemde meýweli baglaryň şol sany aşetdäliň dürli görnüşleri ösüp ýetişýär. Bu künjekde üzümçiligi, bagçylygy ösürip ýetişdirmek üçin oňaýly toprak gowa şertleriniň bardygyna öns çekilip, bu gurda alınıp barylan işler ýurdumyzda adyk üçinçiligini pogtalandyrmak bilen bir hatarda ekologiýa ýagdaýynyň gowlanmagyna mümkinçilik berýär. Çünki ýurdumyzyň dürli künjeklerine meýweli baglardan ibaret zolaklaň meýdanynyň giňeltilmegi, üzümçiligiň ösürilmegi gaýtadan işleýän senagatyň netijeleriniň ýokarlandyrmakda. Daşary ýurtlardan getirilýän önüm bilen orun tutýan önümçilik gowwatlyklaryny artdyrmakda hasy möhümdir. Üzümüň täze görnüşleriniň ýetişdirilmegi ugruna degişli işleň alınıp barylýanyny üns çekilip, munyň bolsa öz netijelerini bergenligi, şunyň bilen baglykda alynýan täze görnüşli üzüm tohumlaryny döwrebap atlaň dakylýan barada gurrun berildi. Mehman bu ýerdäki dürli meýwelerden dadyp gördi hemde olaň tagamlaryna ýokary baha berdi. Kuzmin tanıştırmaları we berilen gurrunlary diňläp özümçilik meýdanyny we her türlü almalary hemde beýleki meýweler synlamak bilen garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň tohumçylyk meseleleri boýunça hökümetary utgaşdyrjy geňeşi bilen hyzmatdaşlyk giňeltmegiň özümçilik we beýleki meýweçilik ugurlaryna uly mümkinçilikleri açykdygyna önam berdi. Tanışlyk täze şäheriň giň ödýetimleri uzap gidýän gözelliklerini synlamak bilen dowam etdi. Mehmany ýurdumyzyň bu döwrebap we täze iri şäher bilen tanışdyrmak bilen oňa tebigatyň ajaýyp künjeginde gurulan arkadaş şäheriniň aýratynlyklary barada gurrun berildi. Kuzminiň gelen nowbatdaky ýeri arkadaş şäheriniň häkimligi boldy. Bu ýerde oňa arkadaş şäherine gurulmagy meýilleşdirilen Owa Hojalyk Uniwersitetining binalar toplumynyň ilmi barlyk, däneçilik we ekrançylyk institutlarynyň tatlamalary hemde şekil çizgileri görkezildi.
Tanıştırman barşına gurulmagy meýilleşdirilýän diýetgalan, oba senagy toplumyň düzümleri üçin zerur bolan ilmi açyşlaň, bu degişli ilmi işleň ýokary derejede geçirilmegi ugruna ähli zerur tagallalaryň edilmegine gönükdirilendigini atarly. Bu urda ýaýmanlanyrlan we meýilleşdirilýän maksatnamalaryň üstünlikle amala aşyrylmagy, ýurdumyzda azyk bolçulugynyň berkidilmeginiň, oba senagat pudowynyň eksport mümkinçilikleriniň artdyrylmagynyň möhüm şertini emele getirge. Bellenilşýäli täze şäheriň keşfine, milli binagerligiň iň gowy däpleri binagerlik we bedek babatda häzirki zaman usullary bilen sazlaşykly utgaşdyryldy. Bu ýerde halkara ölçeklere, şol sana tebigat goramak ulgamyna ölçeklere laýyk gelýän toplumlaryň infrastrukturanyň düredilmegi, şäher ýaşaýjylary üçin oňaýly ýaşaýyş durmuş şertlerini öpçün edýär. Köpetan ajaýyp dagy eteklerine yerleşýän täze şäher, öňde barça sanly maglumat aragatnaşyk, ýaşyl tehnologiýalary esaslanýan akylly şäheriň aýdyň nusgasy. Bu ýerde ekologiýaly möhüm ura aýratyn ünsürliýär. Diýetgalan guruluşyna ekologik taýdan arasy hirişdeler ulanyrly. Arkadan şäheriniň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň sebitinde durnukly ýaşyl, howa üçin oňaýly we innowasion çözgütli şäherler östürmek taslamasyna goşulýan baradaky guwanamanyň berilmegi. Bulganda öňde goýulan wezipeleň üstünlikli çözülýändigine şaýatlyk edýär. Bular barada arkada şäher bilen tanışlygyň dowamyna mihmana gurrun berildi. Garaşdy döwletleň arkalaşygynyň tohumçylyk meseleleri boýunça hökümet ara utgaşdyrjy geňeşiniň başlygynyň ornatary, ilmlaryň doktory akademik Kuzmin arkada şäher bilen onuň oba hojalyk we ekologiýa ilgimleriniň üstünlikleri hemde bu urda amalaşylmagy meýilleşdirilýän beýleki işleň ählisi bilen tanışmagyň özüne ýatdan çykmajak ýakynly täsirleri galdyran aýdyp, täze döwri we akylly şäher bilen ýakynyn tanışmaga döredilen şeýle ajaýyp mümkinçilik üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza tüýsürekden hoşarlyk bildirdi. Men oba hojalyk boýunça geçirilen ýokary derejedäki halkara maslagada gatnaşmak üçin Türkmenistana geldim. Maňa sebitde ilkinji akylly şäher arkada şäherine gelip görmäge mümkinçilik döredi. Bu ýerde ören gysga wagtyň içinde şeýle ajaýyp şäheriň döränligine haýran galdym. Bu ýerde ýaşamak üçin ähli şertleň döredilendigini bellätim gelýär. Bu ýere gelemde sebitde deň taýy bolmadyk akylly şäheriň gahrman arkadagyň tagallasy bilen bina bolandygyny, edil soň ýalam şäherde ösüp oturan ösümlikleň baglyňam alym arkadagyň ihlasy bilen gurşalyp alnandygyna göz ýetirdim. Şeýlede arkada şäherine Akalteka açylyk akademiýasy ýerleşýär eken. Soň ýalam bu ýerde Akalteka açylyk toplumy aýlawam bar. Türkmeniň Akalteka atlarynyň dörän ýerini açylyga bagşlanan defgalaryň bina edilmegi aýratyn ähmiýeti eýedir. Türkmen halky uzak asyrlaryň dowamyna Akalteka atlarynyň tohumyny ýitirmän biziň günlerimizde çenli ýetirenlikleri aýratyn buýsançlydyr. Özümem seçgisi alim bolanym üçin muň ýeňil işdäligini, ören köp zähmeti talap edýändigini ýatatym gelýär. Gahrman arkadagyň Akalteka atlaryna bolan söýgüsini, bedewatda ynamly oturşuny, ony ediberlik bilen çapysyna hut özüm saýat boldum. Men muňa türkmen halkynyň bedewatlara bolan belen söýgüsi diýip düşünýän. Şeýlede men Oba Hojalyk Uniwersitetiniň guruljak ýeri bilen tanışdym. Geljekde bu ýokary howda bilim almak üçin dünýäniň dürli ýurtlaryndan ýaş talyplar gelerler. Menem şol ýaşaň öňünde Türkmenistana gadanylýan dünýä derejesindäki ösüşler barada leksiýalar bermäge geljekdigime söz berýän. Türkmen halkynyň beýik akyllary Magtumul Pragynyň şagyrlaryny ören gowy berýän, her günden ýaly okuyan. Magtumul Pragynyň öňden görüjüligi mende uly täsir galdyrýar. Onuň barıp 18-nji asyrda Türkmen halkynyň geljegi hakynda öz şagyrlaryny beýan edenleri bugun amala açdy. Häzirki wagtda Türkmenistanyň hormatly prezidenti gahrman arkadagyň ähli başlangyçlaryny üstünlikli dowam etdirýär. Men hormatly prezidentiň häzirki wagtda ýurdu gülledi ötürmekde alyp barýan dünýä ähmiýetli, ähli adamlaryň bähbidine gönükdirilen işlerine saýat bolýan. Türkmenistanyň ýaş, başarnykly prezidentiniň Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki awraýly halkara guramalarynyň gollamagyna alyp barýan ören wajyp işlerine diýsen buýsanýan. Türkmenistanyň halkynyň eşretli ýaşaýyşyna bolsa men şu gedekki gelemde de göz ýetirdim. Madarlaryny, söwdan okatlaryny aýlanyp gördüm. Türkmenistanyň ösüşiniň dürli uğurlaryny başlanan ferga aýlananymda türkmen halkynyň bolelin durmuşda ýaşaýandygyny anyk saýat boldum. Men fergide türkmen halkynyň mele myslyk çöregini dadyp gördüm. Oň tagamy heni de maglymdan giden ok. Ýanym bilen gelen gallaçylyk bilen bagly ilmi barlyk işlerini alyp barýan alimler ýörüýti çörek beşerlis aýratynlyklary bilen tanışdylar. Türkmen alimlarynyň döreden Ferdar, Arkada hemde Praga diýilip atlandyrylan bugdoýlaryň täze görnüşleri
Bu topraklara uygunlaşanlygy, dıkydlygy, ýokumlylygy bilen tapawdynýar. Ak buğdoyun mekany bolan Türkmenistanyna şeýle ýokary häsiýetli buğdoy tohumlarynyň bolmagy gowandyrjydyr. Pursatdan peýdalanyp gahrman arkadagy Türkmenistanyň hormatly prezidentini, ähli türkmen halkyny sanly garaşsyzlygyň 33 ýyllyk toýu bilen gutlaýan. Şeýle de men gahrman arkadagy Türkmenistanyň hormatly prezidentine alyp barýan tutumly işlerine mundan beýlägem uly üstünlikleri arzu edýän. Sag bolun.